Doğuşluklarda häzirki zaman ilminiň gadananlaryny özleşdirmek, ilim bilim ulgamynyň işine döwrüň talabyna laýyk derejede üýtgedip guramak hemde türkmen ýaşlarynyň bilim derejesini ýokarlandyrmak meselelerini garaldy. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň milli bilim ulgamyny kämilleşdirmek boýunça öňe başlanyşlarynyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirme arkaly amal bolýan asyrly işlerdir. Häzirki döwürde ähli urlar boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şunu awryly halkara guramalary, şol sanda Ýewropa Birleşiginiň tüzümleri bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegi, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amal aşyrylýan daşary tiýatr strategiýasynyň eler tutulýan ugrularynyň birine urildi. Doğuşluklarda beýlenilşýäli medeni insan perwer gatnaşyklar halkara hyzmatdaşlygynyň esasy ugrularynyň biri hökmünde kesitlenendir. Şunda Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary bilen medeni gatnaşyklaryň ösdürilmegine, medeniýetliň ysnaşykly hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulmagyna zerur üns berilýär. Munyň özi türkmen halkynyň taryhyň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň dünýäde giňden wagt edilmegine mümkinçilik berýär. Biziň duşuklarymyza işen häsiýet mahsus boldy. Biz Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlyklaryň geljek ugurlaryny aralyp maslahatlaşdyk. Ýagny bilim medeni gatnaşyklary medeniýetlerimizde giňden öwrenmek ýaly ugurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmegi maksat edilýär. Ýakynda Aşgabat şäherinde Tewit boýunça möhüm waka bolup geçdi. Ýagny habar össi ulag geçirgesiniň utoşdurjy platformasyny işe girmek boýunça ýokary derejeli duşu geçirildi. Bu duşuga Ýewropa Birleşiginiň halkara hyzmatdaşlyk boýunça Ýewropa komissary gatnaşdy. Geçirilen duşuklarda möhüm meselelere garaldy. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda 30 ýyldan beri ysnaşyk gatnaşyklar saklanyp gelinýär. Ýakynda biz diplomatik gatnaşyklarymyzyň ýoly goýulmagyny 30 ýyllygyndan beýlep geçdik. Biziň medeniýet ulgamyna gatnaşyklarymyz hasam giň ýerine ýa bolýar. Ýewropa Birleşiginiň agdaý ýurtlary biziň gatnaşyklarymyzyň gerimini ýeňeltmegi maksat edilýärler hemde muňa gyzyklanma bildirýärler. Geljekde de hyzmatdaşlygymyzyň ähli ulgamlaryny gatnaşyklary hasam ösdürer diýip umyt edýän. Döredilen mümkinçilikleri üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýar. Sag bolun.